Türkmenistan'ın Sənayetçiler we Telekeçiler Birleşmesinin agzasy bolan Mar şäherindäki gerçek harit nişanly aýkap önümlerini önürýän kärhananyň işçileri täze taryhy eýýamda öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýola goýmak bilen netijelik hem maksady okunly işler alyp barýarlar. Olar halkymyzyň ösün isleglerini eýizikdirli öwrenmek bilen zenanlara, erkek adamlara, çagylar hem yetkinjekleri niýetlenen aýkaplaryň şeýlede mekde okuwçylar üçin ýan torbalyň we beýleki okuw esbaplarynyň has döwrewap görnüşlerini önürmek ýeşen guramaçylykly alyp barýarlar. Hususy kärhanada önümçilik bölümleriniň 15-si bolup olaryň hemmesi Türkiýanyň we Hytaý Halk Respublikasynyň dünýä belli kompaniýalarynyň ýokary hili tehnologiýaly enjamlary bilen öpçün edilenler. Kärhanadaky önürçiligi ýokary bolan enjamlar hunarmenler tarapyndan awtomatik usulla dolanyrylýar. Bu bolsa önümçilik ýeşiniň çalt hem bökdünşat alınıp barmagyny öpçün edýär. Aýakap önümlerini milli nagaşlar bilen nagaşlamakda we bezemekde laser şöklüli enjamlaryň hyzmatynyň peýdalanylýar. Häzirki wagtda hususy kärhanada ýa-da zähmet çekýän gelin gyýyzyň tagallasy bilen mekde okuwçylaryna niýetlenen türli ölçekdäki we türli renkli aýakaplar, ýan torbalyň, okuw esbaplar salynýan gutulyň uly tapgyrlary taýýarlanylýar. Haritlary taýýarlamakda zerur çyma serişdeler bolan matalyň, ýüplükliň belli bir bölegi baglaşan şertnama laýyklykda ýurdumyzyň dokma toplumlarynyň getirilýär. Kärhana boýunça ýylla sport aýakaplarynyň 3 million juwty öňürlýär. Gerçek harit nişanly aýakap önümleri hususy kärhananyň önürýän döwrewap aýakaplaryny we beýleki ýokary hili haritlaryny häzirki wagtda yerli we daşary ýurt bazarlaryny uly isleg belirlýär. Hususy kärhana bazar ykdysady şertlerini bäsiş we okyply bolan we ýokary hil derejesi bilen tapawutlanýan türli görnüşli aýakaplaryny we beýleki döwrewap haritlaryny häzirki wagtda Russiýa Federatsiýasyna, Gazagstana we Owganistana da eksport edýär. Hormatly prezidentimiziň hususy ulgamyň orny ýokarlandyrmak barada edýän beýmeçer aladalaryny münasip ýeşler bilen jogap berýän gerçek harit nişany aýkap önümlerini önürýän hususy kärhananyň işçileri Pähim Paýhas ummal magtumuly Praga ýylyny uly dabarlara wetlenjek muqaddas garaşçylygymyzyň 33 ýyllyk şäherli toýunam uly zähmet üstünlikleri bilen garşylamak maksat edinip şu günler hasam gujurly zähmet çekýärler. Önümçilik işlerini döwrüň talaplaryna laýyk alyp barýan hususy kärhananyň işçileri hususy ulgamy ösdürmekde, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejelerini ýokarlandyrmakda alyp barýan belin maksatly işler üçin Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.